Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du. فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Rahman ve Rahim bolan Allah Teala'nın adı bilen. Ehli hamdlar ve alkışlar Allah Teala'ya mahsustur. Allah Teala'ya hamd ediyoruz. Allah Teala'ya sığınıyoruz ve Allah Teala'dan bağışlanma dileyeriz. Nefislerimizin şerrinden, amallarımızın ervetliklerinden bir Allah Teala'ya sığınıyoruz. Kimi Allah Teala doğru yola getirse onu azdıracak yoktur. Kim de doğru yoldan çıksa Allah'dan gayrı onu hakkı getirip bilecek yoktur. Ve şayatlığa diyerin bir Allah Teala'dan başka hak ilah, hak ma'bud yoktur. Deni tayi şerigi mengdeşi yoktur. Ve şayatlığa diyerin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala'nın Resuludur. Ve bundan son sözlerin en yaxşısı Allah Teala'nın, en doğrusu Allah Teala'nın kelamıdır. Ve yolların en hayırlısı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Ve işlerin en yamanı din adına sonradan toslap tapılan zatlardır. Her bir sonradan täze tapılıp dine yönkelen zat bid'attır. Ve her bir bid'at azgınlıktır. Ve her bir azgınlık bolsa ottudur. Aziz musulman doganlar, dinimiz İslam biz musulmanlara bu dünyada arassa pek durmuşda yaşamaklığı, ağzıvir yaşamaklığı, pek arassa şahsiyet bolmaklığı, arassa maşgala kurmaklığı, pek nesiller yetiştirmekliği ve bir Allah Teala'ya vadet etmekliği ve onun Resulü Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme itaat etmekliği. Bu dünyamızı ve ahiriyede kazanmaklığı dinimiz İslam bize emrediyor. Bize dinimiz şuna uğrediyor. Yani bu dünyada hem pek durmuşta yaşamaklığı ve şunun neticesinde cenneti hem kazanmaklığı, iki dünyanı hem kazanmaklığı dinimiz İslam bize şuna uğrediyor. Ve dinimiz İslam musulman doganlar bize ziyan beriyan zatları, bizim akidamızı bozayan, bizim sağlığımızı bozayan ve bizim ahiretimize ziyan verecek zatları hemmesini dinleme diye qadağan ediyor. Din bizim neslimizi koraya, zina etmeyin diye. Çünkü zina yayrasa bir cemiyette nesil näme oluyor? Qarmatım oluyor. Nesil bozuluyor. Şoň üçin näme diye Allah Teala Kuran-Kerimde zina yakinleşmeň diye. Näme? Dinimiz nesli goraya. Ve dinimiz musulman doganlar bizim malımızı goraya. İsraf etmeň diye. Ogurluk edýäne en agyr jazany berýär. Ve de musulman doganlar dinimiz bize näme emredýär? Dinimiz İslam akıl huşumuzu, aklımızı bozayan zatlardan bizim uzak durmaklığımızı dinimiz İslam bize emrediyor. Bizim aklımızı elimizden alayan, doğru fikirlenmekliğimizi, doğru karar vermekliğimizi bozayan zatlardan dinimiz bize uzak durmaklığı ve aklımızı korumaklığı dinimiz bize buyuruyor. Ve insanın şu gün kuvunna aklını elinden alıp beyhuş ediyen zatlardan birem näme musulman doganlar? İçki, spirtli içkiler. Hatta hünärmenlerin belleýişi ýaly spirtli içkilerin howpy narkotik serişdelerinden hem ýokarrak diýip aýdýarlar. İnsan saglygyna berýän ziýany narkotikden hem näme howply diýip aýdýarlar. Narkotik serişdelerinden hem howply diýip aýdýarlar.
Bir insan içki içse näme bolýar? Akyly gidýär. Huşy gidýär. Näme işleýänini bilmeýär. Ve bunun bilen spiritli içkini dowamly içýär adamlaryň saglygyna da näme uly zeperler ýetirýär. Spiritli içkiler. Ve spiritli içkinin doganlar iň erbet ziyan berýän ýeri hem insanyň beýni hücrelerini öldürýär we insanyň ýüregi. Ve başga da ziyanlar var. Yani esasy zeper ýetirýän ýer insanyň ýüregi we näme beýnisi. Ve Allah Teala hem mübarek kitabı Kuran-Kerimde Maide surasının 90-njy 91-nji ayetinde şeýle diýär. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu innemel khamru vel meysir vel ansabu vel azlam rijsun min ameli'ş-şeytan fectenibuhu leallekum tuflihun. إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. Allah Teala diye ey iman edenler, hamır, arak gal serhoş ediyen zatlar, humar oyunları, dikili daşlar yani butlar ve palatilyan oklar şeytanın amalı olan necis zatlardır. Halas bolmaňyz üçin bu zatlardan uzak durun. Şeytan, hamır, arak gali serhoş ediyen zatlar arkaly ve humar oyunlarynyň üstünden sizin araňyza düşmançylyk we öýke kine salmak isleýär. Ve bularyň üstünden sizi Allah'ı ýatlamakdan ve namazdan alqalmak isleýär. Ve Allah Teala diýär ayetin soňunda fehel antum muntahun. Siz bu zatlary taşladyňyzmy? Besetdiňizmi bu zatlary diýär Allah Teala. Maide surasy 90-91-nji ayetinde. Allah Teala şu taýda 4 san zatdan musulmanlar näme diýär? Nehy diýär. Uzak durun diýär. Şoň birincisi näme musulmanlar onlar? Hamr. Spiritli içkiler. İkincisi näme? Humar oyunları. Üçüncüsü butlar. Dördüncüsü näme? Palatilyan oklar, pal. Allah Teala şul ayette şular musulmanlar onlar näme diýip atlanırdy? Ricis, necis zat diýip atlanırdy. Birincisi. Ve soň näme diýdi? Min ameli'ş-şeytan. Şeytanyň amaly diýdi. Şeytanyň amaly bolan necis zatlar şular diýdi. Ve Allah Teala näme diýdi? Feçtenibu. Uzak durun şu zatlardan diýdi. Yani hamry içmäň, planlar etmäň diýmedi. Şular sanada Allah Teala izni näme? Uzak durun şu zatlardan. Uzak bolmak nähilek bolýar musulman doganlar. Sen bir tarapda ol haramda adam diýilden başga bir tarapda bolmaly. Sen uzak bolmaly, ýanynda da bolmaly. Allah Teala näme? Şu görnüşde Kuran-Kerimde beýan edýär şunu. Allah Teala ayette näme diýip atlanyrdy? İçkini hamr diýdi. Hamr diýip atlanyrdy. Arapçada musulman doganlar hamr diýmek bolsa örtmek diýmegi aňlatýar. Örtmek. Bir zat örtmek. Spiritli içkiler adamın musulman aklyny, dogry pikirlenmek, okuýubyny örtüp beýhuş, huşsuz edýänlik üçin hamr diýip atlandyrylypdyr. Ady näme bolsa bolsun, nähilek görnüşden nämeden ýasalan tapawdy ýok. Hamr diýip atlandyrypdyr Allah Teala Kuran-Kerimde. İnsany beýhuş edýän zat. Akylyny örtýän zat. Dogry pikirlenmek, okuýubyny örtýän zat. Şoňa dinimiz näme diýär Kuran-Kerimde? Allah Teala Kuran-Kerimde näme? Hamr diýip atlandyrypdyr. Ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Müslim'de geçen hadisinde kullu muskirin hamr ve kullu muskirin haram. Her serhoş edýän zat hamrdır diýip aýdýar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Her serhoş edýän zat hamrdır, araktır ve her serhoş edýän zat bolsa haramdır diýär Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve ulemaların aýdyşýaly musulman doganlar içilýän bolsun, iýilýän bolsun tapawdy ýok. Her nämeden ýasalan bolsa bolsun, ady näme bolsa bolsun, eger serhoş edýän zat bolsa şol hamrdır
hamr bolsa haramdır diýip aýdýarlar. Başka bir husus musulman doganlar, arağın, spiritli içkilerin her muqdary haramdır. Käbir halkyň içinde jahil adamlar var. Şeytanın pikirini ýaýradýarlar, şeytani pikirler. Köp içsen haram, az içsen haram däl. Allah saklasın. Şu sözler adamı şey dip itiqad etse, o näme adam dinden çykarýan söz. Az hem haram, köpü hem haram. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şunu diýär, Tirmizi'de geçen hadisinde, "Ma askara kethiruhu fa qaliluhu haram" diýär. Köp serhoş edýän zadyň azy hem haramdır diýip aýdýar Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Tapawdy ýok spiritli içkiň musulman doganlar. Yarım damja bolsa da haramdır. Yarım damja şo da haram. Ýa-ni alaqqa şeytanyň waswasasyna gidip, şeytanyň beren waswasasyny şoň kellelerine guýan sözlerini şey dip gaýtalap biren insanlar var. Düýünden näme? Batyl gurrundur kim şey dip inansa, köpü haram, azy halal dip inansa şol adamyň imany elden gidýär. Allah Taala haramyna halal diýenligi üçin imany puja çykýar şol adam. Köpü hem azy hem haramdır. Ve hamrın, spiritli içkilerin musulman doganlar her görünüşi Kur'an, sünnet bilen, icma bilen haramdır. Haramlygyny ýanky diýişime alaqqa kim inkar etse, diýse ki haram däl, spiritli içkiler içmek haram däl diýse, hawa musulmanlardan kim şey diýse, şol adam näme bolýar? Kafir bolýar, murtat bolýar, dinden çykýar. Çünkü Allah Taala haram diýenine halal diýmek insany dinden çykarýan zat. Emma haramlygyny bilip içse musulman doganlar, haramlygyny bilip içse näme bolýar? Fasyk bolýar, günahkar bolýar. Tawba etmeli ol adam. Başka bir musulman doganlar bilmeli husus, köp kişiler belki şu hadisten habarsyz gezip borlar. Hadiste Peygamberimiz Allah Taala içki barada 9 kişi lanet edenligini haber berýär. O Peygamberimizin özü hem sahaba aýdy 10 kişi lanet etdi diye içki barada. Yani spiritli içkini yasadan, satın alan, için, daşap beren, getirden, hüdürlen kişilerin ehlisi Allah ve Peygamber tarafından lağnetlenenler, melğunlar. Şu imanlı adam özüne men musulman diýen bolsa, häzir okujak hadislerimi gowy dinlesinler. Eger imanınız bolsa, eger de kıyamet günü diýileljekdiňiz ananýan bolsaňyz, eger de o dünýäde diýilip Allah Peygamber Allah'ın razylygyny gazanyp Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ýanyna barmak isleýän bolsaňyz, şunu gowy dinleň musulman doganlar. Ayet hadisler näme diye biz näme işläp bors. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Davud'da geçen hadisinde aýtdy. La'anallahul khamra ve şaribaha ve saqiyaha ve bai'aha ve mubta'aha ve asiraha ve mu'tasiraha ve hamilaha ve mahmulata ileyh. Aýtdy Peygamberimiz Allah Taala araga ve onu içirene, satana, satın alana, sıkıp berene yani yasana, önlüren kişi, özü için sıkılana, yasattırana, daşana ve özü için daşalana diye lağnet etti diye Peygamberimiz Allah Teala. Hop bulsa musulmanlar onlar. Eğer imanımız bolsa, eğer arak içenler bolsa, içiriyenler bolsa, yasayanlar bolsa, satyanlar bolsa, önlürenler bolsa, Allah'a iman ettim, men musulman diyen bolsa, şu sözler katı hop bulsalar. Allah lağnet etti deyip aýdýar. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şulan hemmesine Allah lağnet etti diye. Ve Tirmizi'de geçen hadiste ve rawahat Tirmizi an Enes ibn Malik. Enes ibn Malik sahaba radıyallahu anh aýtdy. La'ana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem fil khamri 10. Asiraha ومعتسرها وشاربها وحاملها ومحمولة إليه وساقيها وبائعها
ve akile semeniha vel müşteri leha vel müşteratu lehu. Dedi sahaba Enes ibn Malik Tirmizi'de geçen hadiste. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem arak barada, yani hamır, spirtli içkiler barada diye 10 kişiye lağnat etti diye. Sıkana, yasana, önrüne, sıkılana yani yasattırana, içene, daşana, özü için daşalana, içirene, hüdürlene yani, satana, arak satıp şondan eklenç edene, satın alana ve özü için satın alınana diye. Peygamberimiz şu 10 kişiye arak hakkında şu 10 kişiye lağnat etti deyip aydiya sahaba. Qovu pikirlensinler şu işler ediyen kişiler. Tövbe etmeye kısansınlar. Devlet tapmazlar. Devlet tapmazlar. Ol haram zadın kırısından baran adam qovluk tapmaz. İki gün güler emma ahir puşman olur. Bu dünyada da ahiriyette de. Şoň üçin näme şu zatları imanı bar adamlar ahiriyette dirilip hatap berjegine, yani mümin musulman adamlar derrew şu hadisler eşitenden soň näme şu zatlardan tövbe etmeli. Başka bir husus musulman doganlar, haram zadın sowdasy hem haram. Haram zadın sowdasy hem haram, şondan gelen kazanç hem haram. Peygamberimiz Ebu Davud'da geçen hadisinde aydiya. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aytti Ebu Davud'da geçen hadisinde. İnna Allaha harramal khamra ve thamanaha ve harramal meytete ve thamanaha ve harramal khinzira ve thamanahu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytti. Allah Teala arağı diye ve araktan gelen kazancı haram etti. Maslığı ve maslıktan gelen kazancı haram etti. Doňuzy we doňuzdan gelen kazancı haram etti deyip aydy. Demek din bir zady haram eden bolsa, şondan gelen kazancı näme? Haram edi. Başka bir husus Peygamberimiz aydy hadisinde, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem İbn Mace'de geçen hadisinde, la teşrabil khamr, la teşrabil khamr fe innaha miftahu kulli şer. Arak içme, hamır içme, spirtli içkiler içme. Çünkü ol ahli şer işlerin açarıdır deyip aydiya. Yani Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şun adını koyuptur. Näme? Fe innaha miftahu kulli şer. Çünkü ol ahli şer işlerin açarıdır, sebäpkaridir diye. Arak içip serhoş bolan adam musulman doganlar her cinayeti ediyendir. Her cinayeti ediye. Allah saklasın. Şu ülkünde Türkmenistan musulman yurt, %100'e yakın musulman deyip otuyoruz. Bizde bu zatlar doğru görünüşte biz musulmançılığa, İslam'a eyersek bolmalı. Emma gıynansak da şeyle haberler çıkıyor, şeyle gurrunlar eştiliyor, insan qaytalamağa utanıyor. İçiptir, öznäme en yakın çağasını öldürüptür. İçiptir, gıyız zorlaptır. İçiptir, öz ayalını öldürüptür. İçiptir, planini uruptur. İçip ulaq sürüptür, näçe kişini öldürüptür. Yani ulağı bilen näme süzüp öldürüptür. Ve şuna benzeş vakalar kan eşitiliyor. Katı insanın aytmakla utanyan erve zatları eşitiliyor. Gıyız zorlaptırlar. Sonra gidip gıyızam zorlaptır, başkasına mı öldürüptür onun üstünde. Yine başka bir adam boluptur. Biri kırılışıptırlar, maskaraçılık. Allah'ın önünde de yüz karalık, mahlukatın önünde de, insanın önünde de, halkın içinde de bir yavralık, yüz karalık. Näme sebäp bolýar şuna? Şul spirtli içkiler sebäp bolýar. 30-40 döwletde, 40'a yakın, 30'dan gowrak döwletde geçirilen hasawatda berilen maglumata göre yol hadiselerinin %60'a 70'e yakını. Ayal zorlamalarının 60'dan 50'den gowragy, 60'a yakını. Ve başka da cinayetlerin yarısından gowrağının hemmesinin sebäpkary şu näme spirtli içkiler diýip aýdylýar. Nähilekke maskaraçılıklar bolup otyr. Bizim yurtlarymyzda ýanky diýişime alaka %100 ýakyn musulman yurt diýilýär. Emma şuňa alaka bir yüz garaçylyk biýawray insanyň gaýtarap aýtmagy utanýan zatlar eşitilip otyr. Şoň sebäpkär näme musulman doganlar näçe zat? Eger biz musulman bolsak biz Allah Taala'nın dinine boyun bolmaly. Eger biz musulman bolsak Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dinine boyun bolmaly. Şu zatlardan uzaklaşmaly musulman doganlar.
Ve ile Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İbn Mace'de geçen hadisinde arak içen kişini, arakkeş kişini butparaza memledi. Ki biliyorsunuz butparazlık neymiş? Müşriklik, şirk. Şirk Allah Teala'nın katında Kuran-Kerim'de Allah Teala diyor yeketek bağışlamarın diyen günahı şirk tövbe etmen ölsen. Cenneti haram ettim diye. Cenneti haram ettim diye Allah Teala şirk koşanlara. Allah'ın katında Peygamberimiz diye ulu günahların ulusu diye Allah'a şirk koşmak diye. Şondan ulu günah yok Allah'ın katında. Ki şon alakta ervet zat. Butparazlığım neymiş şu şirkin bir görünüşü. Ulu görünüşlerinden biri. Ama Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem arak içen adam, arakkeş adam şeyle var ervet. Şeyle var neyme Allah'ın katında neyme bir kadir adam Peygamberimiz şu hadisinde hadir okuyacak hadisimde neyme butparaza menglediptir. İbn Mace'de geçen hadisinde aydiya Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mudmilul khamri ka'abidi ve sennib aydiya. Arakkeş kişi buta çokunyan kişiyi alır deyip aydiya. Ulemalar düşünürüp aydiyalar şu hadisi günahkarçılıkta diye. Elbette arak içmeklik şirk demekte elbul. Ama neyme günahkarçılıkta, yigrencilikte, ervetlikte edil şöyle neyme butparaz kişiyi alak deyip Peygamberimiz aydiya. Arakkeş kişi mudminul khamr ka'abidi vesen. Arakkeş kişi buta çokunyan kişiyi alıdır deyip aydiya. Nahilek şu sözün özü arak içen adama yeterlik maskaraçılık düşünse. Musulman olup arak içen adama şu söz maskaraçılık düşünse. Peygamber iman ettim diyen Peygamberin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem eğer hakikatten iman ediyen bolsak şeydik koyuptur ey arakkeş. Ey arak içen kişi. Şu sözler eşitip vicdana gelmeli. Tova gelmeli. Hem uzaklaşmalı. İmanı bari adam şu zattan. Ve yine Peygamberimiz aydiya Daraqutni'de geçen hadisinde el-khamr ummul khaba'is aydiya. El-khamr ummul khaba'is ve men şeribaha lem yakbalillahu minhu salaten 40 yevma ve in mâte ve hiye fî batnihi mâte meyteten cahiliye. Peygamberimiz aydiya el-khamr ummul khaba'is. Şarap ervetliklerin necis zatların enesidir deyip aydiya. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne derecede yamanlaya, ne derecede şon ervettiğini nahilekke beyan ediyor. Bundan yukarıda bir zadın yigrencidiğini, yamanlığını, ervettiğini aytacak bolsan başka ne sözlerini beyan etmeli. İmanı bari adamlar şunu kovaylınmalı. Yani ondan okan hadisimizde ne dedi? فَاِنَّهَا مِفْتَاحُ كُلُّ شَرْ Ehl-i şer'i işlerin sebepkarıdır dedi. Bunda ne deyip aytti Peygamberim? Ummul khaba'is. Necis zatların, ervet zatların, hapa zatların enesidir deyip aydi. Kova oylanmalı Müslüman da onun şu sözü. Ummul khaba'is. Şun adi ummul khaba'is demeli, khabis demeli şuna. Şu araya khabis demeli. Her hilakka atlarda çeler şu oğudunlar. Ya Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem neyme ummul khaba'is deyiptir ona. Khabis zatların, necis zatların, ervet zatların enesi deyiptir. Kim şu saçağına habis zatı koyan bolsa ne korksun. Şu habis, necis, ervet zatı enesi senem getirip o saçağında koyan. Müslüman niyan özüne. Getirip toyunda koyan adamlara içiriyan. Peygamberine niyan diysen hova diyecek Peygamber canlik kurlaya. Ama Peygamberimiz ne deyip ummul khaba'is deyiptir. Şundan sonra sen ne edip gidip onu saçağına koyan, ne edip öyüne salıp bileyen, ne edip bari yerine oturup bileyen imanlı adam olsan. Korkmalı Müslüman da onlar. Ve Peygamberimiz aydiya kim şunu içse diye ve men şeribaha lem yakbalillahu minhu salaten 40 yevma. Kim şunu içse Allah Teala şun name 40 gün namazını kabul etmez deyip aydiya. Ve devam ediyor. Ve in mâte ve hiye fî batnihi mâte meyteten cahiliye. Kim şu karnına şarap varka, spirtli içi varka diye ölse diye cahiliye ölümü bilen ölünür şol adam diye. Cahiliye diyen İslam gelmediğinden önkü yaşayışa şol müşriklerin, şol hurafa, bid'atlara çümpörün, şirke çümpörün yaşayış var Arapların. Şolun önküde cahiliye diye. Edil şolar yalakka ölüp gittiği olur deyip aydi. Ne derecede Peygamberimiz ne ümmetini şundan tahzir ediptir. Aga ediptir şundan. Kim karnına şon içip ölse diye şon alakka hem ölüm bilen, maskaraçılık bilen ölür deyip aydi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Ulamalar diye 40 gün namazı kabul olmaz diýäni 40 gün okan namazı üçin sowap berilmez diýip aýdýar. 40 gün okan namazı üçin sowap berilmez diýip aýdýar. Öyle de musulmanda ondan hamr, spiritli içenlere verilecek cezalardan biri. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslim'de geçen hadisinde aýdýar: "İnne alallahi azza ve celle ahden limen yeşrabul muskira en yesqiyahu min tinatil khabal." Qalu ya Resulallah ve ma tinatul khabal? Qala araqu ahlin nar aw usaratu ahlin nar. Allah Teala diýär Peygamberimiz aýtdy. Allah Teala serhoş edýän içki içenlere ceza hukmuna tinatul khabal diýilýän niýe? Tinatul khabal diýilýän içirmek diýe ahd etdi diýip aýdýar. Sahabalar diýdiler: "Ya Resulallah, tinatul khabal näme?" diýip soradylar. Peygamberimiz aýtdy: "Dowzahylaryň ýanyp bedeninden çykan suwukluk boljak" diýe. Hawa. Ana şol diýip aýdýar tinatul khabal Peygamberimiz. Şoňa ceza hukmunda şol beriljek diýe. Dowzahylaryň dowzakda ýanyp bedeninden çykan gaýnap bedeninden çykan hapa suwlar wa şol şoňa ceza hukmunda kim dünýäde içse ahiretde de näme şol içiriljek diye Müslim'de geçse Allah şoňa näme ahd etdi diye şoňa ceza hukmunda şol içirmekligi diye. Ve ene Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem haber berýär İbn Majah'da geçen hadisinde musulman doganlar diýär: "La yeşrabanna nasun min ummetil khamra yusammunaha bi gayri ismiha." Ümmetimden bir topar insanlar peýda bolar diýär. Hamry diýär, spiritli içkileri öz adından başga atlar bilen atlandyryp näme diýe işeklerdir diýip aýdýar. Ki şuň kunada biz görüp oturýarys. Hamr spiritli içki. Emma adamlar näme diýip başladylar? Oňa at takyp başladylar. Owadan atlar dakýalar özlerçe. O Peygamberimiz aýdy ummul khaba'is idi. Emma berden bizinkiler näme önürüp at ýazýar. Türkmençe atlar ýazýar. Awa saýlama atlar ýazýarlar. Awa soňra awadan ýalar saglyk üçin peýdasy we ýenesi we awa şoňa meňde şeýle at toýup içýärler ol haramlyga. Ol haram zat, ol habis zat, ol nejis zat, ol hapa zat, Peýgamberiň ummul khaba'is diýen zadyna durly atlar goýup içýärler. O Peýgamberimiz hem şunu habar berdi. Wagt geljek näme diýdi? Ümmetimden bir topar adam şol hamry, şol spiritli içkini başga atlar bilen atlandyryp içerler diýdi. O şol aýdylanlar esasında musulman doganlar spiritli önümler almak, başgasyna alyp bermek, saklap bermek, getirip bermek, satmak, önürmek, önümçiligine yardım etmek, spiritli içkiler öndürýän ýerde işlemek, spiritli içkiler satýan dükanyna, naharhanada, şirketde işlemek, arak hödüretmek hemmesi haramdır ve lagnatlananlar. Hemmesi haramdır ve lagnatlananlar musulman doganlar. Şundan gaty aga bolalyn. Ve şu zatlardan uzaklaşmayan kişiler Allah ve Peygambere boyun bolmayan günahkar, fasık, fajir kişilerdir. Günahkar, fasık kişilerdir. Ve Allah'a ve Peygambere boyun bolmadıkları için azaba duşar bolacaklardır. Aga bolsunlar. Bizim vazifemiz biz bilemizden soň şu zatları yetirmek. Şunu eşten kişi beni eşitmeyendir, bana aydılmadı, ben bilmedim diyecek kumanasa yok. O katı aga bolsunlar näme? Eger musulman bolsalar, eger ahirette dirilip Allah'ın razılığını kazanıp Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem meclisine barmak isteseler, şu zatlardan el çekelim musulman doganlar. Başka bir bellemel husus musulman doganlar arak içýän kişinin başına gelip bilecek belalardan kabiri. Misal üçün arak içip tövbe etmedik adam diye ölüm gelene kelimesini aýdyp bilmez diye. Yani aýdyp bilmezlik howpy var. Ki kitaplarda haber berilýär. Bir adam öljek bolýar, İmam Zahabi Ulugnalar adlı kitabında kıssasyny getirýär. Öljek bolýar, ölüm düşegine ýatyr. Ama ýanyna başgasy gelip muňa kelime-i şehadet aýtyrjak bolýar. Aýdyp bilenok, dile urulanok. Bu gen görýär. Bu dünýäden gaýdýa belli bir wagtdan soň ýa kelime-i şehadet aýtyrjak bolýanyň duýşuna ýa ölen kişi girýär. Şonda bul gen görüp soraýa, sen näme üçin diýip bilmedin diýe. La ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah, Muhammed Resulullah kelimeň näme üçin çöwürüp bilmedin diýe. Şonda aýdýa men bir hassalygym bady, Luqmana gittim bolyn. Bana diýdi diýe sen näme?
dermanlyk hökümünde hamır spirtli içmeli diye. Bir kase misal üçün. Dermanlyk hökümünde keyip üçünemde. Menem şonu ýalama öz ýanymdan bolsa bolar diýip içdim diye. Şo sebäpli hem diýe men şunu diýip bilmändir niýe. Şeýdip näme düşüne girip şunu şoňa düşüne şoňa alaka näme? Şeýle düş görýär. O İmam Zahabi şunu Ulu Günahlar kitabynda getirýär. Pikirleniň İmam Zahabi hem şo taýda diýe. Dermanlyk hökümüne içenin günüşi bolsa, keypine içýänden gününe hilek bolarka. Şol Peygamber habis diptir de ummul habais diptir, necis zat, erwet zat diptir. Senem o la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýen dilin bilen, Allah'ı zikretmeli dilin bilen, 5 wagt namaz okap Allah'ın kelamını okumaly dilin bilen haram içýän. Allah sana dil nimatyny beripdir, ağız nimatyny beripdir. Sen şol pak zatlar iýmeli. Allah'ı zikir etmeli. Emma sen şol pak agzany näme goýupsyň sen ol garnyňa, o diline, o dodyň, o haram zady degiripsiň. Habis zady degiripsiň sen. O şul adamlara ölüm düşewneka kelimesini çöwürmezlik, aýdyp bilmezlik howpy bar. İkincisi musulman doganlar yine kitaplarda haber berili arak içip tawba etmen ölen kişileriň jaýlynyňdan soň şeýle hadiseler bolan, kabr açylanna kıbladan yüzüniň öwrülenini görýärler. Musulmanlar jaýlyna ýüzü kıbla öwrülip jaýlanýar. Şu arak içip tawba etmen ölen kişileriň soňradan bir saý sebäpden kabrlar açylanna yüzünün kıbladan öwrülenini, tersine öwrülip ýatanlygyny görýärler. Şoda näme şular üçin masgaraçylyk. Başka bir yine başına gelip bilecek belalardan, masgaraçılıklardan, biýawraýlyklardan biri arak içip oturka serhoşka ölümün gelmegi. Arak kıl saçan başında kanama ölümün gelmegi. Şu masgaraçylygyna. Ki kan eşdilýän näme serhoşka içkilikka ölüpdir. Masgaraçylyk musulman adam kelimesini getirip ölümün näme ýaş ölümün gowy bolsa gowy. Adamyň soňy gowy bolmaly. Gözel ölüm bolsa gowy. Emma şol adamyň şeýdip masgara bolup ölmekligi gowluň alamaty däl. O şu içki içen adama şu howpam gelip bilecek, başına gelip bilecek howplardan yine biri. Bu başka da bir hakykatda da wakada da tawrakda da eşdilýär, görülýär, şaýat bolýas. Arak go başka da neçe seýişlere ullanýan adamlaryň deýuslaşyp arnamasynyň azalýanlygyny näme? Kitaplarda hem aýdylyp geçilýär, hakykatda hem görýäs. Arnamasy ýitýär, arnamasy azalýar we deýuslaşýar. O kafirler nauzu billah Allah saklasın eşdilýär, öýüne öýüşip arak içip aýalyna gyzyna keseki erkeklere hyzmat etdirýär. İçip her hilekke masgara boluşup, goh kalmagal boluşup, akan lokan boluşup, üstesine de getirip erkekler arasında öz aýalyny ki keseki erkekden aňyrda durmaly, erkek hyzmat etmeli. Bizim Türkmenimiz unutup bar ya. İçkili, porsap, ankap, çekip, çilim çekip, başka da haramlıklar edip oturka özleme, namusunu getirip hizmet ettirýär. Binamusluktan başka da täşül. Gyzyny hizmet ettirýär, Bir sürü arak keşe, arak harama, şeýdip näme, şu deýuslyň alamaty, şu başka işlerden de hiç kim gaty görmesin. Ya içip soň näme işläp bereni bolanok, ondan aňyrda da erwet zatlar bolýar, eşdilýär, nauzu billah. Biz onu gurulap bilmeýäs. Utanç verici zatlar. Näme? Şu arak spirtli içkiler içýän arak keşleriň neçe serişler ullanýanyň başyna gelýän belalardan arnamasyny ýitirip Allah Taala şolara goýa şu dünýäde berýän jezasy arnamasyny ýitirip deýuslaşýar, binamuslaşýar. Hatda ýa-da içip özü bulan mujar bolup ýarym ýalaňa çöp şey dip berenler amma. Näme işläp bereni bilmän. Märekede gyýgyryp, goh edip, galmagal edip biýawraý, binamus hereketler edip, näme şu başyna gelýän belalardan şol. Nauzu billah Allah saklasın musulman doganlar. Indi musulman doganlar ýene bir hususatlar aýdymyzdan soň haramdygyny bildik, erwetligini bildik, nähil necis zatdan, nähil habis zatdan bildik, indi şulara bagly bir zatlar bar. Haramdygyny bildik, biz içem zok, baram zok, goşulam zok, öýümizde salam zok, emma buňa da goşmaşa bir zatlar bar, bilmeli zatlar bar we amel etmeli zatlarymyz bar, jemgyýetimizde de şol kesel bolup dur, ýoň bolup dur. Birinji ýene Türkmeniň içinde arak içmek diýip şu görnüşde, şu döwürde boluşy alakada ýoň bolmadyk.
Hatta maktumulun koşulu çilimkeş deyip var, naskeş deyip var da arakkeş deyip kan koşusu bolsa da bize bilemiz o. Çilimkeşi şeyle bir yamanla ya, naskeşi şeyle bir yamanla ama arakkeş vardı ama içerler diye vakit gelir içerler diye de. Bu görünüşte böyle yıkılıp yatan toyuna yankı arak koyup şey deyip her hocalıkta içip arak içip görülen Türkmen için ön bolmadık. Bu haçan başlaya kapır bizim yurdumuz basıp alandan son getirip näme öz şul içkili zatlar bizim hem yurdumuzda näme de kesele diye bize de getirip yokuşturuyor. Şolardan gelen zat. Toyda arak koymak şu orsun basıp alcıyın getiren düzgünü bizde yok. Türkmen'in hakiki bundan 100 yıl önüne gitsen Türkmen'in toyuna arak koymak diye zat yok. Türkmen'in erkeği ayrı oturuyor, ayalı ayrı oturuyor. Erkeği erkek hizmet ediyor, ayalı ayal hizmet ediyor. Musulman toy, Türkmen toy, Peygamberin eden toy. Peygamberin şeriatına layık toy edipdir Türkmen. Emma ol gıyık vak her hilekke bulanmışar olup arak koyup böküşüp maskaraçılık olup bunal Türkmen'in toy değil bu. Bu Türkmen'in toy değil. Bu bizi basıvalcın getirip bize yokuşturup giden toy. Şimdi bu mal biz yolumuzu yitirdik, üstünün ağzından bu vaat özümüzden yitirip otuyoruz. Önküden beter edip otuyoruz. Ağzının üstüne de özümüzden koşup otuyoruz. Başka da yanlışlıkları. Bu özünü yitirmek, aslından uzaklaşmak, dininden uzaklaşmak başka hiç adam değil. Dedik näme diýme şu içki içmek, şu görünüşde şey diýip ýaýralyp bizim ýurdumda yerleştirip giden Orsiýanyň ýanky Orsiýan Sowet Soýuzynyň kommunistleriň ýurdumyzda basyp alan düşmanlaryny getirip giden keseli şolardan ýokşan zat bize aslymyzda özümizde ýok, bizim bu görünüşde ýok. Diýdiňde şoňa degişli meseleler bar, bilmeli näme bolar. Şolaň birinjisi musulmanlar bilmeli zatlarymyzdan biri arakly toylara, üşmelenlere gitmeň we arakly saçaň başyna oturmagyň hukmy. İçemiz yok, öyümüzde salam yok, ne tavrakta içenler var da. Ya olmasa toy ediyorlar, araklı toy, näme etmeli? Barsan olayam şu araklı üşmelenlere, toylara ya barmalı, näme etmeli? Buna cevap hükümüne diyas musulman doganlar, bellep geçişimiz yani, arak ködürlemek, toy üşmelenlerde arak koymak haram. O Peygamberimiz tarafından lağnatlananlar. Birincisi asıl koymak bolunak. Melğun olayan şunu koysan. İçmesen hem içirsen, hava içýän bolsaň bir lagnat, içirýän bolsaň iki lagnat. Hava şunu ýa-da näçe şunu edibersen üstüne şonça lagnat ýagyp dur. Allah saklasın. Edil şonuň ýaly musulmanlar özüň içmeseň-de, içeni ýigrenseň-de, toyda we eslenlik üýüşmeleňde arakly saçakda oturmak içinde haram bolan, tapawudy ýok, arak bolsun, başgasy bolsun. Üýüşmeleňe barmak haram musulmanlar. Ýigrenýän içeň ok. Şonda da barmak bolunak haram. Diňe musulmanlar ulamalar agzak geçe fetwalaryny bir ýagdaýda barıp bolýar. Egerde barıp nesihat edip gepini dinledip şol haramlygy gaýtarmaklyga, dilim bilen gaýtarmaklyga güýjüň ýetýän bolsa, o gepini dinlenýän bolsa, olar hem gepine amal eder diýen umydyň bolsa, barıp ýumşaklyk bilen, gözel öwüt bilen, ýanky söwüp gyýgyryp beýle nesihat ýok, ýumşaklyk bilen, gözel öwüt bilen, gowadyp näme sypaýlyk bilen nesihat etmeli, düşünürmeli. Bir şu ýagdaý. Egerde o da näme sen dinlenseň, o şol haramlygy aýrylmagyna sebäp bolup bilseň, barmaly şunu etmeli. Emma buna edip bilmejek bolsaň, ýa-da diýeňden soň gepiň dinlenmese, ondan hem turup gaýtmaly taýdan musulman doganlar. Çünkü musulman doganlar, musulman adam Allah Taala'nın gazawynyň gelýän ýerine, Allah Taala'nın haram eden zadynyň ýanyna barmaly. Ýa-ni dersimizin başynda okan aýatymyz Allah Taala näme diýdi? Uzaklaşyň diýdi. Uzaklaşmak näle mümkin? Sen bir tarapda, o da bir tarapda we şu uzaklaşmak. Ol aýry bir ýerde sen diýinden başga şeýdi uzaklaşmak. Şeýle var Allah Taala şundan bir de şu görünüşde beýan edipdir. Näme musulman Allah Taala'nın gazawynyň bar ýerine, Allah Taala'nın haram eden zady edilýän ýerine, haramçylyk edilýän ýerde musulman oturmak bolmaýar, şaýat bolmak musulmana diýinden bolýan zatda musulmanlar. Bärde Allah Taala gazap edipdir, haram edipdir. Görüýte kitab indiripdir, kitapda beýan edipdir, peýgamberi aýdypdyr. Senem näme bärde Allah'ın gazabı inip dur, senem bärde hiç tat bolmadyk. Ola gowuny hoşlap otur, haram edip oturanaw, bize mazaranaw, çekinenaw, mulylyň içinde içip oturmaly märekede, senem ýanyna oturmaly. Bu musulman adama asla boljak zatda. Misal üçin zina edýäniň ýanyna oturmak. Nejis zat boljak zatda şu. Namusly arly adam edip bilermi şunu bolmaýyşy ýaly. O adam öldürýäniň ýanyna oturmak
Kan döküp adam öldürür o senin bärde otursan hiç zat bolmadyk ýalak. Ya olmasa doňuz ýanyň ýanyna oturmak, maslyk ýanyň ýanyna oturmak, ya olmasa ogurlyga da otursan senin bärsinde hiç zat bolmadyk ýalak. Şular boljak zatlar mı? Näil nejis zatlar, näil erwet ýigrençi zatlar. Aragam şoňalak musulman dogan. O da haram, o da haram. Allah Teala şuların hemmesini haram etdi. Şolayan kağdan zatlarymyzyň ýanyna bolmakluk nähilekki nejis, ýigrençi erwet zat bolsa aragam edil şoňalak. Musulman adam araq içilýän ýerden hem oturmalyal, barmalyal, görünmeljal. Ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu babatynda Tirmizi'de ve Ahmet'te geçen hadisinde diýär: "Men kana yu'minu billahi vel yevmil ahir fela yaq'ud ala ma'idatin yushrabu alayha khamr." Kim Allah we ahiret gününe iman eden bolsa, araq içilýän saçakda oturmasın diye. Şu arakta oturyanlara yürüyüp şolara aydylanyň näşe. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem beýan edipdir. Men kana yu'minu billahi vel yevmil ahir. Kim Allah'a we ahiret gününe iman eden bolsa, şu diýiljeňizde Allah'a inanýan bolsaňyz, ahiretde diýiljeňize inanýan bolsaň, cennete cehenneme inanýan bolsaň, hasap kitaby inanýan bolsaň. Näme diýär? Fela yaq'ud ala ma'idatin yushrabu alayha khamr. Araq içilýän saçakda oturmasyn diýip aýdýar. Yani haram oturmak bolmayan musulmanlar. Başka bir husus musulman doganlar arak satyan dukanlardan halal zat satın alman hukmu näme? Dukan ba köp yerde ba inna Allah saklasın näme arak satmayan dukanam azal parya. O elbette Allah'dan korkanlar ba satmaya. Emma näme köpsünde satılýar. Şol dukanlardan arak aljakka men gidip özüme gerek halal zatlar aljak. Şoň ýagdaýyna hilek ulamalar fetvalarına diýär, egerde diýär, asıl şuňal dükanyň musulman uzak durmaly. Birinji bilen aýtmaly husus, ol ýerden näme uzak durmaly. Hawa. Gaty bir zeruri ýagdaý bolsa, mesela çykgynsyz ýagdaý, öýüň töwereginde näme başga dukan ýok. Çykgynsyz ýagdaý. Onda näme gidip alsaň bolar diýär. Ondan bärde bolmaýar diýip aýdýar ulamalar, jaiz däl diýip aýdýar. Eger misal üçin ýaşaýan ýerimizde iki tane dukan bolsa, biri arak satýar, biri satýar. Bu näme etmeli? Gidip näme arak satmaýandan almaly aljakladymyzy. Arak satmaýandan halal harama dikkat edýändan almaly we şoňa gollak bolmaly. Goý oň sowdasy ýöresin. Halal işleýän adamyň sowdasy ýöresin. O satýan biz kapır diýdiňizde, o da biziň musulman doganymyz. O da musulman adamdyr. Emma oňa da gidip almasak, ýüze gursak şol arak satýanlyk üçin ve nasihat etsek, oňam näme? Günah kazanmaklygyna, haramas näme? Hem özü haram iýmezligine, hem başgalaryna näme? Iýdirmezligine, satmazlygyna sebäp bolup bilýär. Ora gidip şumal gözüňe oturup bir owada bolsa, şu owan halk şondan alman dursa. Yok kardeşler, şunyň aýr onuň biz senden aljakladym da alal. Onuň senden sowda satyk edil diýsek. Şol adam nasihat edilse ýumşaklyk bilen, şol adam inşallah Allah Teala'ň näme ýardamy bilen şol aýrar. Şoň üçin näme musulman doganlar, egerde zarurat bolmasa, ýa bolmasa gidip ikinji halal ýerden alyp bilýän bolsak, arak satylýan dukandan hem zat almak jaiz däl. Uzak durmaly musulman doganlar. İkinji ýene bir husus arakly mehmanhanada bolmagy hukmunda daşar ýurdak diýär musulmanlar onlar sowda edýär ýa bolmasa başga saý sebäplen daşar ýurdak diýär. Arakly mehmanhana. Mehmanhana ýöne näme düz goýup dur girişinde araklar içinde bary we ýenesi we ulamalar diýär aýna şu dukan barada ýa-ni diýenlerimiz şu hakynda da diýär. Zerur köçüde galjak bolýan, üstüňden ýağmur şuň alakka ýagdaý bolaýmasa bolanak diýip aýda uzak durmaly. Alhamdulillah bu döwürde näme daşar ýurtlarda beten imkan ýürüte ýazyk dur dukanna spirtli içki ýokdur, çilim ýokdur diýip ýürüte ýazylýar. Daşar ýurtlarda baş eýleýärler. Goranlar we köpelýär. Oş edil şoň alagam näme mehmanhanalar we ýürüte musulmanlar üçin näme halal işleýän mehmanhanalar diýip köpeli we mugrady. Şoň üçin näme şoňa da dikkat etmeli. Arak satýan başga bir husus musulmanlar onlar arak, spirtli içki we doňuz satýan naharhanalarda içmeň hukmy näme? Ulamalar diýär bu da jaiz däl diýär, bolmaýar. Arak satýan naharhanada ýa bolmasa doňuz satýan naharhanada hususan gurrunmyz şumal araň üstüne spirtli içki satýan naharhanada içmek näme ulama diýär jaiz däl. Barmallal ýa-ni üýşmeleňine toýunyna arak goýana barmallal diýdik düşünürdi. Edil şoň alakka bu da. Başka bir mesele musulmanlar spirtli
arak bilen yani spirit arak şoňa meňdeşatlaryň bejergi etmek hukmy näme? Haram zatlaryň bejergi etmekligiň hukmy näme? Ulamalar aýdýar spiritli önümler we doňuzyň ýagy ýaly haram we nejis zatlaryň bejergi etmek haram diýip aýdýarlar. Misal üçin Muslimde geçen hadiste enne Tariq ibn Suwayd el-Ju'fi sa'ala an-nabiy sallallahu alayhi ve sellem anil khamr fanahahu aw kariha an yasna'aha faqala inma asna'uha lidawa فقال صلى الله عليه وسلم إنه ليس بدواء ولكنه داء رواه مسلم. أو الطارق بن سويد الجعفي دي لأن كشبه خمر مذن نعم باردة صوريا خمر باردة يعني سبيرت إتش باردة صوريا وفي خمر مذن نعم دي نهي دي قايتريا أنن شرنا في خمر مذن أول كش أيديا من أنيا يا رسول الله دي درمانق شنيا فيانيا Onda Peygamberimiz aýdýar, ol derman däldir, ol keseldir, dertdir, merazdir diýip aýdýar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muslimde geçen hadisinde. Ve ýene Beyhaqide geçen hadisinde Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar, "İnnallaha lem yec'al şifaakum fîmâ hurrima aleykum." Allah Teala şifany size haram eden zatlaryna goýan däldir diýe. Allah Teala keselliňiziň şifasyny size haram eden zatlaryna goýan däldir diýip aýdýar. Ve Abu Davud'da geçen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar, "İnnallaha anzalad-da'a wad-dawa'a ve ceale likulli da'in dawa fatadawaw ve la tadawaw biharam." Allah Teala keseli ve onun dermanını inlerdi. Ve her bir derde derman verdi. Şonuň üçin bejergi edin, emma haram zatlar bilen bejergi etmeň diýe Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Alhamdulillah musulmanlar bu döwürde öljek bolup dursun, şo bolmasa bolanok aýry gurrun. Ha, zarurat bolsa näme? Şondan başga çäre ýok. Hawa. Şondan başga çäre ýok. Öljek bolýan, janyň çykýan başga da fursatam ýok, ýagdaýam ýok. Bu aýry gurrun. Emma ondan bärde bu döwürde ýanky diýişimiz ýalakka şu zatlara musulmanlaryň ähmiýet berýänini bilip bir sory kan dermandary köpelli. Allah'a takwalyk edip şu zatdan uzak durjak bolan adama bir däl 50 san çäre we halal zatlardan. Ki diňe insanyň öz islese bolýar. Hawa alhamdulillah bu döwürde näme kan dermandary bar halal zatlardan ýasalan. We başga bir husus musulman doganlar bellemeli şol spirtli içkilere değişli. Umuman bu mesele diňe spirtli içkilerem de ähli haramlyklar girýär. Musulman döwlet ýolbaşçynyň boynuna ähli haramlyklaryň hususan hem araň öňüne almak wajypdyr. Hawa musulman döwlet ýolbaşçy öň döwürde näme halifa diýipdirler. Sultan diýipdirler, emir diýipdirler, türki halklar han diýipdir, bey diýipdir, serdar diýipdir. Bu günü prezident diýen sözi ullanýar. Hawa şol kişileriň boynuna Allah Teala hukm beripdir, nesip edipdir bir halka bir ýurda baş bolmakly musulman adam. Hawa Allah peýgamberine nim diýe, Rabbini tanaýa, peýgamberini tanaýa. Hawa haja gidiýär, umra gidiýär. Mysal üçin musulman adam umumyny musulmanlygynyň belli bolup dur. Şol musulman döwlet ýolbaşçynyň boynuna ähli haramlyklaryň hususan hem şol haramlygyň spirtli içkilerin öňüne almak näme? Wajyp musulman doganlar. Hawa musulman döwlet ýolbaşçy arak sowdasyny etmäge, arak öndürmäge ruhsat bermeli däl. Çünki diýdik näme bu işler haramdyr. Ve Allah Teala ve Peygamberimiz tarafından lağnetlenenler. Yani 10 kişi lağnet etti. Allah Teala 9 kişi lağnet etti. Peygamberimiz 10 kişi dedi. Lağnet şolun kısım nämedi? Yasan ve yasattıran. Yasan ve yasattıran. Yani yasan diyani öndürün. Yani sıkandik geçti de Arapçasında. O doğru sıkıp yasal yani eken. Şun önümçülük, öndürmek, önümçülüğüne ursat vermek, sevdasına ursat vermek, hemmesi tam şu lağnatın içine giriyor. Şun için hemen katı aga olmalı. Ve başka bir bilmelidir. Eğer de bir kişi haram işe sebäp bolsa, misal için şun önürýän yer gurulmalı. Başka bir eline hakimiyet bolan, eline güç bolan adam şun ursat berýär, bor kur yasap satyber diýdi. Hemme dinine bilinýän bir zat ba ol hem şol haram işe, günah işe sebäp bolan adama şol haramlyga, şol günah işlere näçe adam gelip bulaşsa, näçe adam şol haramlyga etse şu sebäp bolan adama da şol günahsy gelip durjak. Welew ölse de ölenden soňam gelip durjak. Olaňam günahsyndan hiç tat kemelmez diýe buňa da gelip durjak diýe.
Ve edil şunga alaqqa tersi bir hayır sowap işe sebäp bolan bolsaň, o insanlarym senden soňam şu hayır sowap işten o peýdalanyp duran bolsa, sen öleň soňam näme sowaby gelip durjak sana, olaň sowabynyň hiç zat kemelmez diýär. Bunu hemme kişi bilýändir, ahun molla imam bilinýän zat hadisten çykarılan zat bol. Şoň üçin äga bolmaly, birinjiden lagnata sebäp bolýar. İkinciden sen guşudatlara sebäp bolup öňüne açsaň, gurdurmany ursat berseň, öleň soňam sana gelip durjak, şoň näme lagnaty zadyň näme günäsi gelip durjak. Gaty äga bolmaly şoň üçin näme? Yine musulmanlar, biz musulman hükümünü Allah ve Peygamber anlayan bolsak tapawud ýok. Uly işgärimiz, kiçi işgärimiz, erkegimiz, ayalymyz hemmemiz musulmanlar bir wujud bolup Allah Taala we Peygamberiň narazy bolýan zadyny bizim narazy bolmaly. Ana şoňa musulmanlyk diýilýär, şoňa iman diýilýär. Allah we Rasulullah'a taqapdyr, haram diýipdir, bizden bärden hiç zat bolmadyk. Gal oňa golluk berip bersak, musulmançylyga bu gelişek zat. Musulmana laýyk bir zat däl musulman doganlar. Ve biz Allah Taala'nın yerine yaşayas mihman. Allah Taala'nın bu dünya kimin yer? Allah Taala ahli zatın eýesi kim? Allah Taala elhamdülillahi rabbil alamin diýäs Fatiha. Alemlerin Rabbi eýesi, hemme zatın eýesi biz Allah, bizim hemme zatın barlygyň eýesi, tutuş mahlukatyň eýesi, yerin hemme zatın eýesi kim? Allah Taala. Ve biz Allah Taala'nın yerine yaşap berýär, Allah'ın rızkyndan iýäs. We Allah Taala'nın yerine biz musulmanlar Allah'ın diýänini ýöretmeli. Her kim güýji ýetdigiçe Allah'ın diýänini ýöretmeli. Allah Taala'nın diýenine göre amal etmeli. Hawa musulman doganlar. We bizem näme? Eger şu görnüşde etsek, eger biz Allah'ın şeriatyna göre bolsak, musulman döwlet ýol başçylar hem näme Allah Taala'nın şeriatyna göre bolsa, ana şonda döwlet, hökümet miýzemiz bolar inşallah. Allah Taala berekeden berer. Hawa Allah Taala şeýle öňümizem açar, ýolumyzam açar. Bize erwetlik edýänem erwetlik bol edip bilmez. Biz Allah Taala'nın dinine, halalyna, haramyna dikkat etsek, üns versek, Allah Taala'nın şeriatynyň, dininiň, halalynyň, haramynyň goraýjylary bolsak, ki ata olamyz şeýle bolupdyr musulmanlar. Türkmenler kapırlan imperiyalar yıkıp yerine musulman imperiya kurupdurlar. Adını aytmak gerek. Gale hemmemiz bilýäs. Orsa orada bize bu zatları unutturacak bolupdurlar. Emma bilip otyr Selçuklar, Osmanlılar. Amerikadan salgyt alan ýeketäk ýurt Osmanlılar. Amerikadan salgyt alýar. Başga ýok, Amerikadan salgyt alan. Gurjular kim Merwden giden bizim hol selleli, kıymalı, donnyt Türkmenlerimiz. Şol pürönjekgil, ýaşmakgil eneleň dogran, arnamysly imanly adamlar şolar. Bu zatlar bir-birini joşdurmak üçin aýdylan gurrun däl, musulman donar bular taryh. Biz musulmanlar haçan hususan Türkmenler biz dine eýerip, Allah'ın şeriatyny silap, Allah'ın şeriatyny gorap, Allah'ın şeriatyny ýaýradyp ýaşamyzda ata-babalarymız Allah Taala näme dünýäň gapysyny açdy. Ýewropa islamyň girmegine sebäp boldy bu halk. Şol üçin musulmanlaryň taryh subutnamy gözümizin öňünde. Aýalak, güneş ýalak, biz dine eýremizde nähilek bolduk. Kim bolduk? Näil dünýäni titretdi Türkmenler. Ardynamyzsa alamat boldy, nusxa boldy, dünýä nusxa boldy. Türkmen diýsen sowuşucu halk, arnamyzsa nähil halk diýildi. Näme üçin boldy şol? Şeriata, Allah'ın dinine jany tenimizden eýrenimiz üçin boldy. Hemme haçanna dinden uzaklaşdyk. Ina şugun kune bizim Türkmeniň taryhynda bolmayan masgaraçylyklar bolup otyr. Doganlar şol üçin näme? Şol haramlyklaryň her birimiziň güýjümizin ýetdigiçe. Elinde misal üçin sen häkim bolsaň, sen güýjüň ýetýän bolsa şu häkimlik edýän ýerinde ursat berme şu haramlyga. Elinde şirketiň bolsa, dükanyň bolsa ursat berme. 5 tane dükanyň we kireýine berýän şert goş. Men dükanyňda haram zat satylmaly, arak satylmaly. Her kimin güýjüniň ýetýän, sözüniň ýöreýän, hökümniň ýöreýän ýerini Allah'ın diýenini ýöretmeli. We hususan musulman döwlet ýol başçy. Şoň boýnuna wajib Allah Taala sorajak, şonu men seni başçyn etdim. Şu ýerde şu dünýä men seni häkim etdim. Allah Taala'nın dinini näme ýöretdim, ýöretmedim. Şoň boýnuna düşýär şol. Musulman döwlet bolaşyň boýnuna düşýär haramlyň öňüne almak. Ki ýetirýän ziýanyny görüp otyr. Biz näme ödedimiz ýok edýän, biz binamys edýän narkotik haram. Bu da şondan beter diýip otyr hunarmenler ýetirýän ziýany. Şoňa musulman doganlar öňüne almaly. Etmese näme, etmese günahkar bor, ýankalyk lagnata sebäp bar bor. Hawa näme? Gaty howply zat musulman doganlar.
Hemmemiz musulman döwlet ýolaşy diýip aýtdyk, emma ýanky diýişmek her kimin güýjüniň ýetýän ýerine haramlyga ursat bermelidir. Hatta misal hökümüne aýtsak, bir daşary ýurtlaryň birinde elinde uly bir şirketi bolan musulmanyň biri, ençeme dükany bolan daşary ýurtlar dükany açyp beren musulmanyň biri milletine azap durmaly. Hawa dükanyna sowadyjy getirýärler, sowuklatlar salmak üçin şoňa meňe sowuklatlar koymak üçin sowadyjy getirýärler. Yani haladinlik diýerler, biz ödülmede sowadyjy diýilýär. Sowadyjy getirýärler şirket üçin, başga bir şirket şoň ýüzüne piwan reklamy bar eken ýapyşdyryp goýupdyrlar. Dukandan hem salan yok. Şundan neme yok, haram zat yok. Yönü şoň näme reklamy yok diye. Getirseňiz şunu aýryp getirin diye. Şuna şaýat bolan oglanlar ba. Aýryp getirin, ondan bärde gerek gelip aýdy. Musulman şunu alak bolmaly. Şonda döwlet taparsy. Şonda bereket taparsy. Musulman onlar. Emma tersine istek ýanky lagnata seza bar bors. İçseň bir lagnat, içerseň 2 lagnat, böndürseň 3 lagnat, daşap berseň 4 tane şun hemmesini edýär bolsaň, 10'syna edýär bolsaň 10 lagnat. Allah saklasın. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İbn Mace'de geçen hadisinde aýdýar: "İnnallaha la yes'alul 'abda yawmal kıyameti hatta yekula ma mena'aka iza ra'aytal munkara an tunkirahu." Allah Teala kıyamet günü insandan ya sorar diye, Adem oğlundan sorar o şeyler diýer diye. Haçan da münker iş görüňde diye, onu inkar etmäge sen näme saklady diýip sorar diye. Sözüň ýöre ya, güýjüň wa näme üçin inkar etmedin? Näme üçin öňüne almadın? Allah Teala şunu sorajak diýip aýdýar. Ve meşhur bolan hadis, haramlıkları nehyetmeklikte meşhur bolan hadis, Müslim'de geçer Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar: "Men ra'a minkum munkaran felyughayyirhu bi yedihi, fe in lem yestati' fe bi lisanihi, fe in lem yestati' fe bi qalbihi ve zalika ad'aful iman." Sizden bir münkar iş görse, şeriata ters gelen haram iş görse diye Peygamberimiz onu eli bilen ütkösün, eli bilen şoňa päsgel bolsun, eli bilen şonu düzdürsin diýip aýdýar. Eger başarmasa dili bilen päsgel bolsun diye. Onun başarmasa kalbi bilen ýigrensin diye. Ondan arda hem iman, onda bu da imanyň ingejizdir diýip aýdýar. Kim eli bilen gaýtarmaly, kim eli bilen päsgel bolmaly, her kim dal köçeden geçen, ha arak dukan var ekan, ona biz yo bu şeriata laýyk hareketler. Eli bilen gaýtarmaly kim hükümü ýöreýän ýerine. Öýüň paçasy, öýüň ulusy, atasy, kakasy kim bolsa, öýüň üçinde şoň näme güýjü bilen etdirmäge näme şoň eliniň ygtyýary bar. Şunu bolanok diýse bolanok öýüň içinde. Şu diýenlik mesela temmi berip bilýär çağasyna öýünnäkilere. Ha buňa diýmek näme eli bilen ütkötmäge güýjü ýetýänlerden. Şirketiň we elinde dükanyň we sen sözüň ýöre. Bolanok çykarmaly, haram goýmakla ursat beremek. Diýmek sen onu eli bilen ütkötüp bilýänlerden. Sen prezident, sen emir, sen sultan. O sen sözüň ýöre, bir sözüň bilen eýlek ýa-da beýlek. Bolanok diýdiňmi, bolanok edip bilýän. Bolýa diýdiňmi, bolýa edip bilýän. Diýmek sen eli bilen ütkötüp bilýänlerden, onu sen eliň bilen ütkötmeli. Bolanok diýmeli, haram ursat bermeliler, öňüne almaly. Ha, emma ikinji bir mertebe köçede gördüm, içip otyr, ýa bolmasa başga bir erwetlik edip otyr. Sonra eliň bilen gaýtarmagy güýjü ýetýänlerden, ne ogluň däl, ne jigiň däl, ýa bir öýüň içi däl. Ha, onda näme bärde eýem dilim bilen düşündirmeli bolýar. Mundan maňarda bir mertebe o da ýanky imanyň iň ejizidir diýdi. Onuň başarmadyn, gorukdun, gaýratyň çatmady, ilmiň bolmady, bilimiň bolmady, kalbyň bilen ýegrenmeli. Hawa. Ve dersimizin sonunda musulman doganlar şul ummul haba'is, şu nejislik, şu arak diýilýän, spirt diýilýän pis zada, nejis zada bulaşıp içen, öýüne salan, toýuna goýan adamlar öň eden bolsalar. Allah Teala diýär, näme bendelem menden umid kesmäň diýär. Allah Teala näçe günahkaram bolsa bagşlajakdygyny näçe hadis ayetlerde we hadislerde hem Peygamberimiz habar berýär. Şu näçe günahkaram bolsa şu eýesini bilip, Rabbini bilip ýene elini galdyryp Allahdan bagşladylar. Allah Teala şonu da hoşal bolup näme? Hoş bolup şonu bagşlajakdygyny ençeme hadis ayetlerde we hadislerde Peygamberimiz tarapyndan habar berilýär. Şoň üçin mundan şu zatlara bulaşan bolsak, şu zatlary eden bolsak musulman doganlar tawba edilin. Ve tawba etmekle gystanalyň. Gidin ýaşaýan ýeriňizde bir Peygamberimiz mazar ziyaret edipdir, we ziyaret edin, size ahiret ýatlydyr diýipdir. Gidin kabrlar ziyaret edin, we bir gün oturun agzyna. Günne her ýaşdaky adamlar getirip gömülüp dur. Ýaşanma, ulanma, kiçenma, çağada we garranma. Gyzyklanyň gidin. Kabr ziyaret etmek sowap zat.
şeriata göre kabir ziyaretini etmek sogapdyr. Hem kabir ziyareti var, ahirete ziyaretidir, yüreğiň yumşadyr. Ataň babaň ölenden bolsa oňa bararsın, Allah Taaladan dilek gaýdarsın, gidin gyzyklanyň. Oturuň mazaryň başynda. Günne näçe kişi gelip gömülüp dur. Gömülenlere seredin, näçe ýaşda ölenler bar. Haçan diýjek bolýan musulman doganlar, haçan ajalyň ýakamyzdan ýapyşjagy belli däl. Şoň üçin eger şu zatlar edýän bolsak, öň eden bolsak, tawba etmäge gyssanalyn. Tawba edin diýemek, tawba edin ýöne gyssanyň tawba etmekligi. Tawba etmekle gyssanyň musulman doganlar. Haçan öljegimiz belli däl. Tawbasyz Allah Taala'nın karşısına bu günahlar bilen çyksak, Allah bagşys, Allah Taala näme ýankyalykka, Allah gorkozmasyn ýankyalykka ýüz garalyklar bar. Ýankyalykka maskaraçylyklar bar. Ýankyalykka azaplar bar. Şoň üçin musulman doganlar hakyky tawba etmäge gyssanalyn. We tawba bolmak üçin musulman doganlar 3 şerti bar, dogry tawba bolmak üçin. Ýöne dilen bilen mena tawba etdim diýeniň bu bitenok. 3 şerti bolmaly, şu 3 şert bolsa tawba diýip hasaplanýar. Birinji şerti, eden ýa-da edip duran günahy derrew taşlamaly, terk etmeli. Eden günah üçin ökünmeli, puşman bolmaly we inni gaýdyp etmezlige gowy edip karar bermeli. Şu 3 şert ýerine getirilse ana şol hakyky tawba bolýar. We Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem İbn Majah'da geçen hadisinde diýär: "Et-taibu minez-zenbi kemen la zenbe lehu." Eden günah işleri üçin tawba eden kişi goýa ol günah işi etmedik adam ýalydyr diýip aýdýar. Subhanakallahumma ve bihamdik, eşhedü en la ilahe illa ent, estağfiruka ve etubu ileyk.